Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow ministr kabinetiniň sanly wiza aratyş garkaly nowatdaky meclisine geçirdi. Onu döwlet siýasatynyň möhüm meselelerine hemem resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna seredildi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, beýle şuňsyz bilen sanly video aratnaş arkaly nowatdaky ministr kabinetiniň meclisini geçirýär. Meclis esasy ýylyk behwetli soraglamyza şeýlemler käbir beýleki möhüm ähmiýetli meselelerim ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen hatabat bermek üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň 13-nji martyna we 29-njy maýyna ministrler kabinetiniň sanly video aragatnaş arkaly geçirilen meclislerini hormatly prezidentimizin beren tapşyryklaryna laýyklykda medeniýet toplumynyň ministrliginiň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň işini seljermegiň netijeleri barada hatabat berdi. Geçirilen işlerin netijelerini laýyklykda hormatly prezidentimize ýetaty mali ykdysady görkezjileri gowlandyrmak, işiň netijeligini ýokalandyrmak, ähli öňümçük meýilnamalarynyň üstünlükli ýerine getirilmegini üpçün etmek maksady bilen medeniýet ministrligini we onuň idaralaryny dolandyrmak ulgamyny kämilleşdirmek hemde düzümini üýtgetmek boýunça teklipler hödürlendi. Döwlet başlygynda hatabat dinläp, medeniýet ulgamyny ösdürmegiň döwlet siýasatynyň ileri sürýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Ýadyr kwatda ýurdumyzda bir ulgamyň işini kämilleşdirmek üçin ähli şertler düredildi. Şol sanyna täze disgalar guruldy we ulanmaga berildi. Ulgamyň maddi inzamyň biniýaty puturandyryldy. Döwlet başlarymyz vice-premieriň hödürlen tekliplerini makullap, medeniýet ministrliginiň hemde puwduklyň dolanyş idaralarynyň düzümine girýän guramalaryň işiniň netijeligini ýokalandyrmak maksady bilen düzümlüğin özgertmeleri geçirmegiň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz de bir urda guramaçlyk şäherlerini görmegiň derwurdugyny öz çekip, vice-premieri ýöňdebarjy usullary we häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak arkaly gözeňde tutulan meýilnamalary durumça geçirmek boýunça bir näçe taşyklar berdi. Soňra vice-premier Halk Bank Döwlet Täzeçilik Banky tarapyndan Halk Bank terminal täze mobil ulamyny işe girdirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Bir ulgamy ýurdumyzyň söwda we hyzmat ediş nokatlaryny nagdal töleglerin gerimligi ýeňeltmek, haritlar üçin hazaplaşyklaryň ygtybarlygyny artdyrmak maksady bilen işlenip taýýarlandy. Halk Bank terminalynyň ulanşa girdilmegi bilen söwda we hyzmat ediş nokatlaryny ulanýan töleg terminallarynyň ornuny, onuň ähli amallaryny sanly ulgamda amala aşymagy okyply bolan program öpçünçiligini degişli akçan telefonlary ornaşdyrmak meýilleşdirilýär. Täze mobil ulgamynyň girdilmegi bank idaralary tarapyndan söwda we hyzmat ediş nokatlaryny töleg terminal enjam bilen üpçün etmek, onuň abatlaş işleri ýaly şeýle hem döwleti we döwlete dahylsız idara kärhanlara, telekeçlere degişli terminalyň işleňligi üçin ýurur bolan goşmaça çykdaşlaryny aradan aýyrmaga ýardam eder. Munyň öýdi şeýle hem töleg terminalyna häzirki günde kereke edýän ähli amal görnüşlerini sanly ulgamda amala aşyrmaga mümkinçilik berer. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, bank ulgamyny ösdürmegiň degişli maksatnamalarynyň çäklerini görülýän toplumlaryň şäherleriň netijesinde häzirki wagtda kard bermek, nagdal hazaplaşyklar geçirmegiň hyzmatlaryň adaty usulyny öwürleýänini bellädi. Soňky ýyllarda ulanjylaryň internet bank we mobil bank ulgamlarynyň kömegi arkaly islenlik hyzmat ýa-da harit üçin tölegleri amala aşyryp bilmekleri üçin tanly tehnologiýalar işin gornaşdyrylýar. Türkmenistanlar tarapyndan altyn asr bank kartlarynyň ulanmagy pul dolanşygyny ösdürmekde täze tapgyraşdy. Türkmenistanda 2025-nji ýyla çenli sanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasynyň möhüm düzgünleriniň gataryna sanly ykdysadytyň biniýatlaryň esaslaryny, internet öpçünçilik ulgamlaryny puwturandyrmak baradaky düzgün bar. Munyň puwduklary ösdürmegiň ýetat şerti bolup durýanyny nazara almak bilen ýylatyň, telekeçiliň we döwletiň bulgama çekilmeginiň derejesini ýokalandyrmak meselelerini hemişe üns merkezinde saklamak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz Halk Bank terminal täze mobil ulgamynyň ähmiýetini belläp, vice-premieri bu ýurda işleri amala aşyrmagy işin girişmegi, şeýle hem ýurdumyzyň beýleki banklary tarapyndan şeýle ulgamlaryň işlenip taýýarlanmagy baradaky meselelerin üstünde işlemegi tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meredov ýalňyç energetika toplamynyň dürli pugdoklaryna işleriň ýagdaýy, neft gaz pugdogynyň çygymal binýadyny hemde öňümçi kuwatyny pugdolandyrmak, çykarylýan we gaýtadan işlenýän neftiň hemde gazyň mukdaryny artdyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza Türkmenistanyň neft gaz pugdogynyň haritlik önümlerini daşary ýurtlara ýerlemek boýunça birja söwdalaryny geçirmegiň tertibini kämilleşdirmek boýunça alınıp balýan işler barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýalňyç energetika toplamynyň kärhanlarynyň işiniň, şol panyna olaryň daşary ykdysady işiniň netijeligini ýoklandyrmagyň häzir möhüm wezipe bolup durýanyny, şol işleriň döwrüň talabyna laýyk getirilmeligini beledi. Döwlet başlarymyz dünýäniň neft gaz senagatynyň gyzyklanmalaryny, energetika bazarlarynyň ýagdaýyny öwrenip, ýalňyç energetika toplamynyň öňümleriniň ýetasy görnüşlerine bolan isligi teljermeligini hemde şol ýetasy öz ösüş meýilnamalary düzmelidigini beledi. Hormatly prezidentime de vice-premiere neft gaz pugdogyny mundan meýlekde ösdürmek, onuň düzümini innowasion ýetasy döwre waplaşdyrmak barada birnäçe anyk taşyklary berip, ýeri maýy goýum taslamalaryny amala aşyrmagyň, şol sanyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirçisini gurmagyň möhletlerini ýygyderli gözüçük etmegiň möhümdigine üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew ýurdumyzyň vilayetlerine mögümden owagjylyk işleriniň alınıp barlyşy hemde bugdaý ekişine görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Şu günleri gowy çekilen meýdanlarda agrotehnikanyň kadraryna laýyklykda atarara bejirgi işlerini geçirmek, ötüş suwun tutmak işleri tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlýar. Şonuň bilen bir katarda paýta ýygyn mögümine taýýarlyk görülýär. Şeýlekem geljek gelen hasyl üçin bugdaý ekiljek meýdanlary agrotehnikanyň kadraryna laýyklykda ekiş mögümine taýýarlamak işleri dowam edýär. Meýdanlary tekillemek, bugdaý tokumyny taýýarlamak boýunça degişli çäreler görülýär. Ekişde ulanıljak bugdaý ekijileri hemde teňkelleri mögüme taýýarlamak, ekiji teňkelleriň we gurallaryň mögüm döwründe bökdensiz işledilmegini öpçün etmek maksady bilen ähli etraplarda sağlayjylardan we awatlaýjy mehaniklardan awarat bolan ýürüýti topallary döretmek boýunça derur işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiň garamagyna Türkmenistanyň Owagjylyk we Daşky Şow goramak ministrligine karşı serişdelerini bermek hakynaky kararyň taslamasy ködürlenildi. Ýylyň ähli döwründe ilaty göýek önümler ýeralma bilen öpçün etmek maksady bilen Ahal vilayatynyň Behirden etrawyna 2000, Balkyn vilayatynyň Ferdar etrawyna 2000 tonna önüm saklary ýaly täze sowatjy ammarlary hemde häzir kereke edýän 4450 tonna önüm saklamagyny ýetlenilen sowatjy ammarlaryň durkuny täzelemek gözüňde turýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýta ýygyn mögümine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly guramaçylyk meselelerini bir gözükçülükde saklamagyň, bu işleri bellenlen möhletine geçirmegiň hemde ýygnanan hatyryň talab laýyk saklanmagyny öpçün etmegiň wajypdygyny beledi. Döwlet başlarymyz göýlük bugdaýy ýetişdirmegiň alma usullaryny ulanmagyň, bu ekiniň hasyllygyny ýokalandyrmagyň hemde öňümizdäki ekiş mögümine akşam taýýarlyk görmegiň derurdygyna üns çekdi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzda adyk bolşugyny öpçün etmegiň durmuş syýasatynyň möhüm uğrudygyny belläp, ýeralmanyň beýleki göýek we bakça önümleriniň öňdürilýän mukdaryny mundan meýlekde artdyrmagyň wajypdygyny belledi. Milli lidermede Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyna Aşgabat şäherine we vilayetlarda birinji tapgyrda 53.000 tonna önüm saklamagyny ýetlenilen sowatjy ammarlaryň gurulmagynyň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Owagjylyk we Daşky Şow goramak ministrligine sowatjy ammarlaryň gurulşygyny hemde käbir sowatjy ammarlaryň durkuny täzelemek işlerini geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň Owagjylyk we Daşky Şow goramak ministrligine karşı serişdelerini bermek hakynaky karary gol çekip, ony elektron resminama bilen çygarkaly vice-premiere iberdi. Hemde bu deskalaryň gurulşygyny bir gözükçülükde taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Şöhratly senäniň Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllygynyň bellenilýän ýylyna gurulşygy tamamlanyp ulanmagy tapşyrylmaly ýeri öňümçük we durmuş maksatly binalarda hemde desgalarda işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şu günleri paýtagtymyzda we vilayetlerde desgalaryň gurulşyklary güýçli depgine alınıp barlýar. Şonuň bilen baglykda olaryň gurulşyklaryny bellenlen möhletde we ýokary hili tamamlamak üçin ähli derur çäreleriň görülýänligi barada hem hatabat berildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda amala aşyrlayan ägir türlü özgertmeleriň üýe bolşun şaly bolan we şäherlerimizi hemde owalarymyzy abadanlaşdyrmak we döwrewaplaşdyrmak boýunça amala aşyrlayan giň göçerli işleriň ýüren wajyp ähmetini bellädi. Döwlet taşdyrmada alınıp barlayan gurulşyklara gödäwçilik güýçlendirmegi, ýerine ýetirilýän işleriň hiline hemde olaryň bellenlen möhletini tamamlanmagyna aýratyn üns berilmeligini tapşyrdy. Döwlet başdyrmada gurulýan ähli binalaryň häzirki zaman dünýä binagarçylygynyň gadymdan gelýän milli gurulşyk deýepleriniň iň gowy ugurlaryny özüne sazyşyk jemleýän ak mermerli türkmen paýtagtynyň gaýtaranmajak gözelligi bilen sazyşykly ut goşmalygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedip Owganstanyň çägini Akina Antkoy demir ýol şahatynyň gurulşygyny alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Goňşy ýurtlar şol sany Owganstan bilen dostlukly we dogunluk gatnaşyklaryny berkitmek we ösürmek bitarap gotanmadan daşar tiýadatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiziň ýol başlygyna Türkmenistan goňşy döwletiň durmuşy ykdysatda aýdan galkynmagyna gönükdirilen giňerimli uzak möhletleýin işleri amala aşyrýar. Şunu anyk mysal ýokmynda Akina Antkoy demir ýol şahatynyň gurulşygy ýaly ulugulygymyny mühim düzümliğin taslamalaryň durmuşa geçirilmegini görkezmek bolar. Döwlet ara hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin 16-17 iýulda ýurdumyzyň wekileti Owganstana boldy. Taparyň çäklerini Türkmen demir ýolları agentliginiň hemde Owganstan Sam Respublikasynyň demir ýol idarasynyň arasynda bir demir ýol taslamasyny durmuşa geçirmek barada şertnama baglaşyldy. Resmi nama laýyklykda Türkmen demir ýolları agentliginiň hemde Owgan kompaniýasynyň arasynda ýer işleriniň kesitlenilmeslerini ýerine getirmek we Owganstan Sam Respublikasynda Akina Antkoy demir ýol şahatynyň gurulşygyny terişler bilen üpsetmek hakynda kömekçi potrot şertnamasy baglaşyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gadymdan göz başalýan Türkmen Owgan gatnaşyklarynyň hoşnýetli goňşylyk, ýödary hormat goýmak esasyna gurulýanyny bellädi. Şeýlekem biziň ýurtlarymyzda daşar tiýadatylgyny, awraýly halkara we sebit guramalarynyň ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Döwlet başdyrmada Türkmenistanyň Owganstan Sam Respublikasy bilen däbe ulan gatnaşyklary uly üns berip, onuň ösdürilmegine hemme taraplardan gollaw bermek bilen goňşy döwletde emele gelen ýagdaýy diňe paragatçylykly, tiýaty diplomatik ferişler arkaly gadyraşdyrmak ornuny çykyş edýänini bellädi. Biziň ýurdumyz dostluk, paragatçylyk tüýjülik we ýödary gollaw bermek görelgilerini ýitgüsi eýermek bilen Owganstanyň durmuşy ykdysat düzümini ösdürmäge münasip goşandyr goşýar. Bir tarap Türkmenistan dogonluk Owgan halkyna dürejlikli durmuşyň tütünlerini berkitmekde kömek goluna dýar. Elektrik energiýasynyň we suwuklandyrylan gazyň ýeňillikli bahalar boýunça iý berilmegi Owgan topragyny durmuş maksatly deskalaryň hyzgysanyna saglyk goraýyş we bilim ugurly deskalaryň gurulmagy, ýaşlaryň bilimli bolmagyna ýardam etmek, insan periodikleriň iýilikderli uğradylmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Energetika, ulug we kommunikasiýalar ýaly strategik ugurlarda Owgan tarapynyň gatnaşmagyna, ýeri düzüm taslamalarynyň amala aşyrylmagy, Owganstanyň fiýaty durnuklygyň, onuň durmuş ykdysatda aýdan ösmeginiň, goňşy ýurdun tebit we dünýä hojalyk gatnaşyklaryna üstünlikli goşulmagynyň esasy şerti bolup durýar. Şunu Türkmenistan, Owganstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň gurulşygyna aýratyn ähmet berilýär. Bir deska taslama gatnaşýan ýurtlaryň hemde tutuş tebitiň halklarynyň abadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilenler. Onu ähli durnukly üçin aýrylmaz bölegi höküminde energetika hukukçylygynyň häzirki zaman gurulşygyny döretmäge anyk goşan töküminde görkezmek bolar. Elektroenergetika pudugyny da iki taraplaryň hyzmatdaşlyk işe gösterilýär. Biziň ýurdumyzda Owganstana iýerýän elektrik energiýasynyň mukdaryny iýdigdir artdyrýar. Gurulşygy dowam edýän transmilli gaz geçirjiniň ory boýunça Türkmenistan, Owganstan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň hemde optik üýümli aragatnaşyk ulgamynyň çekilýänligini bellemek gerek. Olar öz niýetlenen maksatyndan başga da Aziýa tebitiniň bir bölegini goşuşmak işlerini giňeltmäge ýardam eder. Owganstany tebitde giňerimli ulug üssaşyr düzemi, şol sany demir ýol we ulugyň beýlik görnüşleriniň düzemini döretmek boýunça taslamlary çekmek mühim wezipe bolup durýar diýip döwlet başdarmasy sözüni dowam etdi. Lapis lazuli ulug geçilgesiniň taslamasyny amala aşyrmak boýunça ýödary gatnaşyklar maksady laýyk amala aşyrylýar. Akina Antkoy demir ýol şahaty goňşy ýurdun ykdysadyny ösdürmek, onuň kiçik we orta telekeçiligini iýişeňleşdirmek, Owgan öňümlerini dünýä bazaryna çykarmak üçin täze mümkinçilikler açar. Owgan topragyny demir ýoluň gurulşygynyň Türkmen tarapynyň serişleriniň atabyna alınıp barlýanyny hemde biziň işçilerimiziň, injenerlerimiziň, tehnikalarymyzyň, şol sany gurulşyk serişlerimiziň ululýanyny aýratyn bellemek gerek diýip döwlet başçylarymyz aýtdy.
Döwrewap teýenkeler we enjamlar işleriň sowatlyk hemde destin gurulmagy bir işin çaltandyrylmagyna mümkinçilik berýär. Amuman eltici ýollar bilen birlikde türkmen hünärmenleri polat ýollaryny çekmek bilen çäklenmän eýsem ugurdaş dönemin idaralaryna gurýarlar diýip hormatly prezidentimiz vice-premieri degişi orada meýilleşdirilen ähli işleriň öz wagtyna ýerine getirilmek üçin toplumlaryň çäreleriň görülmeligini taşyrdy. Gelecekde büyük demir yol şakatyny Täjikistan bilen serkede çeni uzaldyp Aziýa ýoşum manfaatiniň döwletlerine getirmek gözüňde tutulýar. Türkmen owgan gatnaşyklarynyň netijelik häýaty eý bolmagy bilen goňşy ýurdun Demirgazyk Günorta we Günnogor Günmatar ugurlary boýunça Merkezi Aziýanyň çäginden geçýän halkara ulug ýollarynyň möhüm halkasyna ýöwürülmek mümkinçiligi döredýär diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Biz gelecekde de goňşy doganlyk Owganystana hemme taraplaryň kömek we gollaw berersip hormatly prezidentimiz vice-premieri degiştat zamany amala aşyrmak hemde ulug ulgamyny ýödary bekbetli türkmen Owgan hyzmatdaşlygyny hasy ösürmek bilen bagly bir näçe tarşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew döwlet başlarymyzyň Dokmy Teragaty Ministrliginiň käbir kärhanalaryny paýdaly jemgyýetlerine öwürmek barada birin tarşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Şu maksat bilen hususlaşdyrylmaga degişli disgalaryň sanyny teljerme geçirildi. Olaryň gataryna Mariýanyň Gön zawody we Behirdeniň tikin fabriki bar. Vice-premier Mariýanyň Gön zawodyny enjamlaryň könelmegi bilen baglykda onuň işiniň dogurlaryň we ýer şaklamaklaryň dersini gaýtadan işlemek bilen baglydygyny hemde kuwatlylygynyň 30 göterim derejesinde ulanýanyny habar berdi. Şunun bilen baglykda kärhanany döwrewaplaşdyrmak, onu aýakap ýöndürmek boýunça bölümi işe girmek gözüňde tutulýar. Taslamany Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy Rewşen Hyzywy kärhanasynyň we Dokmy Senagat ministrliginiň Mardaky Gön zawodynyň gatnaşmagyna amala aşyrmak gözüňde tutulýar. Vice-premier hatabatynyň başlygyna Behirdeniň tikin fabrikiniň çykarýan önümlerini döwrewaplaşdyrmak we sanyny geňeltmek maksady bilen ony Dokmy Senagat ministrliginiň we Hyzywy puwdagyň paý gatnaşygyna açyk görnüşli paýdaly jemgyýetine öwürmegiň meýilleşdirilýäni aýtdy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, milli ykdysadiyetimiziň Senagat puwdagynyň esasy düzümleriniň biri bolan dokma puwdagynyň öňünde ýöne mendirilişini artdyrmak, täze ýokary tehnologiýaly toplumlar döretmek, ýerli çygymal serişdelerini netijeli ulanmagyň esasyna dürli görnüşli we bäsleşigi okyply ýönümleri öndürýän gaýtadan işleýän kärhanlary döretmek boýunça möhüm wezipeleriň goýulandygyny belledi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzy senagatlaşdyrmak hemde sanlaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürýän we ýurdumyzda daşary ýurtlary iýermägen ýetlenilip çykarylýan haritlaryň önümçiligi, täze iş ornlaryny döretmek baradaky maksatnamalaryň möhümdigini aýdyp, onuň ähli hil we ekologiýa ölçeglerine laýyk gelmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz munyň üçin dokma kärhanalaryny ýöňde barjy ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün etmegiň zerurdygyny belläp, vice-premieri degişli taşlyklar berdi. Hormatly prezidentimiz döwlet emlägini hususlaşdyrmagyň ykdysady netijeleriniň ýurdumyzda döwrewap özgertmeleriň mundan meýlekde ilerledilmegine ýardam etmäge gönükdirlendigini aýtdy. Döwlet başlarymyzy bu ýurdaky ilkinji nowatda öňde durýan wezipeleri doly ýerine getirmek wajypdygyny belläp, vice-premieri bellenlen meýilnamalary durmuşa geçirmek üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde bir näçe täýürlikleri ýol berilýändigine üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmänlikleri, ýöňleriniň gözegçi edýän ministrlikleriniň we puwdaklaryň idaralarynyň işine gözegçiligi gowşadanlyklar üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew hemde Uradgelliýew bir kenç elan etdi we ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzetmegi olary soňky edip duýdurdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllygynyň bellenýän ýylynda gurulmagy meýilleşdirilen medeni şäherler, şol sanyna ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň 20-nji tapgyryny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premieriň habar berýäli Türkmenistanyň prezidentiniň elan eden Türkmeniň altyn atraatly bäsleşiginiň çäklerini ýurdumyzda her ýyl geçirilýän höwetçiň aýdymçylaryň dürüjlük bäsleşigine şu ýyl ýaşlaryň köp sanly gatnaşdy. Ýurdumyzda her ýyl geçirilmegi atyrly däwe öwrülen ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň diýsapky tapgyrlary ýyl içinden höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň ençemesini ýüze çykardy.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, täze zekinler ýüze çykarmak, ýaşlary milli medeniýetimiziň genji hadinasyna çekmek maksady bilen geçirilýän ýangyn diýarym dürüjlük beýasçygynyň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz şu ýylyň dowamyna geçiriljek medeni şäherleri, şol sanyna ýangyn diýarym teli beýasçygynyň jemleýiş tapgyryny ýokary derejede guramak babatda vice-premiere degişli taşlyklar berdi. Hormat prezidentime de ýurdumyzda geçirilýän beýleki medeni şäherleri ýaly şeýle beýasçyklaryň biziň baý mirasymyzy we dürüjlük diýiplerimizi giýiňden wagt etmäge, olary aýagyl saklamaga, jemgyýetiň ruhy ahlak kuwatyny, onuň gymmatlyklaryny kemale getirmäge ýardam etmelidigini bellädi. Döwlet başlarymyz halkymyzyň tunugynyň we medeniýetiniň milli aň düşünjesi üçin münasip, taýdaşykly öten nesli terbiýelemekde möhüm orun eýleýänini belläp, vice-premiere bir ulganlara ünsü güýçlendirmegi hemde şol möhüm işiň täze usullaryny we çemeleşmelerini gözlemegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radow täze okuw ýylyna görülýän taýýarlyk işleri hemde bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli meýilleşdirilen şäherler barada hatabat berdi. Belenşýäli ýurdumyzyň ähli okuw mekdeplerini abatlaýyş işleri geçirilip, olar zerur bolan enjamlar we esaplar bilen doly üpçünedildi. Döwlet başlarymyzyň ulul beren taşlyklaryna laýyklykda 12 ýyllyk umumy orta bilime geçilmegi hemde sanly bilimiň ösmegi bilen baglykda orta we ýokary okuw mekdepleriniň okuw meýilnamalary hemde maksatnamalary kämilleşdirildi. Orta hünär we ýokary okuw mekdepleriniň sany ýyl saýyn artýar. Bilim edaralarynyň ýokary orta okuw mekdepleriniň we çağlar baglarynyň döwrewap binalary gurulýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň bilim ilgamyna başly başlan özgertmeleriniň netijeligine, onuň mümkinçilikleriniň iýdigderli artýanyna aýdyň şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bilim ilgamynyň kämilleşdirilmeginiň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan esasy ugry bolup durýanyny bellädi. Döwlet adam çynyrdyň şygarasyna häzir ýurdumyzda ýaşlaryň oňut bilim we terbiýelmegi, beden hemde ruhy taýdan sagdyn ösmegi, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň biýik işlerini dowam edýän münasip nesil bolup ýetişmek üçin ähli mümkinçilikler dirilýär. Döwlet başlarymyz täze okuw ýylyna hemde bilimler we talip ýaşlar gününe taýýarlyk görmegiň zerurdygyny aýdyp, ýaşlaryň döwrewap bilimleri üstünlikli özleşdirip, intellektual kuwat artdyryp, öz okuw başarnyklaryny dogry derejede amala aşyryp bilmek üçin bilim hemde terbiýeçilik işini hasa kämilleşdirmek, ähli şertleri döretmek bilen bagly meseleleri hemişe ünis merkezinde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň şu ýylyň 15 sentýabryna New York şäherine açyljak 75-nji ýubiley mejlisinde beýan ediljek ileri tutýan garaýşlar barada hatabat berdi. Bu möhüm resmi nama hormatly prezidentimiziň baş pikirleriniň we nukdaý nazarlarynyň esasyna taýýarlandy hemde bir näçe ugurlary özüne birleşdirýär. Şol ugurlaryň biri häzirki wagtda dünýäde ýüze çykan ählimim wehime täze görnüşdäki ýokanja garşy görüşmekde, hemde onuň ýaýramagynyň netijesini, durmuşyk ykdysat täsiirlerini peteltmekde, halkara jemgyýetçiliginiň bilelikdäki tagallarlaryny berkitmek ugry bilen baglanyşlydyr. Şunun bilen baglykda bir ugurda hormatly prezidentimiziň şu ýylyň dowamyna video aragatnaşyk arkaly geçirilen köp taraplaryň ýokary derejedäki maslahatlaryň çäklerini hemde Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary we bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň baş direktory bilen geçiren gepleşiklerini, ýöňe süren halkara başlangyçlaryny we anyk tekliplerini durmuşa geçirmek boýunça işler ýerine getirildi. Olaryň arasynda almy diplomatiýa boýunça hyzmatdaşlyk işleňleşdirmek, hemde bu wagtda alim lukmanlaryň we degişli bilermenleriň ýetigderli pikir alşmak üçin zerur kurallar döretmek, bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň koronavirus ýokanjynyň genomyny öwrenmek üçin ýürüýte maksatnamasyny, bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň öýken sovuklama keseline garşy görüşmek boýunça köp taraplaryň guralyny döretmek, bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň ýeti ýokanç keselleri bejeriş we olaryň ýöňlaş usuliýet merkezini döretmek bilen bagly teklipler bar. Häzirki şertlerde ählimim paragatçylygy we howpsuzlygy berkitmek aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Bu ýurda hormatly prezidentimiziň alyp barýan daşar täýadatynyň esasy ýörelgesi Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna we 2015-nji ýylyň 3-nji iýunyna kabul eden kararnamalar bilen ikrar edilen Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk derejesi bolup durýar. Bu wagtda bitaraplygyň syýasy hukuk nukdaý nazaryndan berýän mümkinçiliklerini iş ýüzüne durmuşa geçirmegiň halkara binýadyny giňeltmek maksady bilen baş assambleýanyň 75-nji mejlisiniň dowamyna halkara paragatçylygy, howpsuzlygy hemde durnukly işi gollamakda we berkitmekde bitaraplyk syýasatynyň ähmiýetli kararnamasynyň taslamasynyň üstüne işlemek gözüňde tutulýar.
Şeýlekem Birleşen Milletler Romasynyň howunarlygyna dawalaryn öňüne almak, olaryň sebäplerini we netijelerini ýok etmek, insan urugdaky meseleleri çözmek üçin bitaraplyk görelgelerini amala taýdan durmuşa geçirmek boýunça häzirki wagtda bitaraplygyň dostlarynyň toparyny döretmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Bu babatda Baş Assambleýanyň nowatdaky mejlisiniň çäklerini agdalan toparyň esaslanjy mejlisini geçirmek teklip edilýär. Şeýlekem paragatçylyk we howpsuzlyk üçin etmekde bitaraplyň mümkinçiliklerini gözeňde tutup, halkara meselelerini düzgünleşdirmek üçin bitaraplyk görelgelerinden netijeli peýdalanmak boýunça Birleşen Milletler Romasynyň kadalar toplumyny taýýarlamak orna degişli işler geçirilýär. Türkmenistan tarapyndan iklim we sewit howpsuzlygyny üçin etmekde ýöňnaş diplomatiýasyna aýratyn ähmiýet berilýär. Merkezi idaresi Aşgabatda yerleşen Birleşen Milletler Romasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňnaş diplomatiýasy boýunça sewit merkeziniň işini mundan meýlekde güýçlendirmek üçin Baş Assambleýanyň nowatdaky mejlisiniň başlygyna bu merkeziň işine başlanan ýürüýte kararnamanyň taslamasyny hödürlemek maksadyla laýyk taplanýar. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň degişi başlangyjyny öňe sürmek we 2019-njy ýylyň 12 sentýabryna kabul edilen 2021-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýilip ygran edilmek boýunça Baş Assambleýanyň kararnamasyny ýerine ýetirmek maksady bilen geljek ýylda ýokary derejeli halkara paragatçylyk we ynançmak forumuny geçirmek başlangyjy bilen çykyş etmek teklip edilýär. Iklim umumy howpsuzlygy berkitmek orna Türkmenistanyň Baş Assambleýanyň 75-nji mejlisinde ilertýän meseleler hökümine terrorçylyga, terkipçisi jinaýatçylyga, neşe terişleriniň bir kanun dolanşygyna, bir kanun ýarag sowdasyna we adam sowdasyna garşy göreşmegi kesgitlemek gözeňde tutulýar. Bu wagtda Birleşen Milletler Romasynyň iklim umumy terrorçylyga garşy strategiýasyny sewit derejesinde durmuşa geçirmekde gazanlan tejribelerine esaslanyp bir strategiýany durmuşa geçirmekligiň sewitary syýasy urlaryny guramak teklip edilýär. Şeýlekem Baş Assambleýanyň 75-nji mejlisinde Birleşen Milletler Romasynyň howunarlygyna ýygydyly esasy maglumat howpsuzlygy we hyzmatdaşlyk boýunça iklim umumy forumy guramak başlangyjyny öňe sürmek maksadyla laýyk taplanýar. Halkara we sewit derejelerine durnukly ösüş gadanmakdan köp taraply hyzmatdaşlyk berkitmek maksady bilen özüçi maliýeleşdirmek boýunça Birleşen Milletler Romasynyň ýokary derejeli maslahatyny 2022-nji ýylda geçirmek mümkinçiliklerini teretmek teklip edilýär. Türkmenistan tarapyndan dünýä ykdysadylyk gomuna halkara hyzmatdaşlygynyň ilertirýän uglary hökümine energetika, senagat, ulug we sowda uglary kesgitlemek maksadyla laýyk taplanýar. Hususan hormatly prezidentimiziň energetika ugruna halkara energiýa howpsuzlygy boýunça başlangyçlarynyň ýygyderli durmuşa geçirilmegini dowam etmek bilen energiýa serişlerini üstsaşyr geçirmegiň durnuklygy we ygtybarlygy boýunça halkara hukuk guralyny döretmek üçin açyk görnüşli halkara bilermenler toparyny döretmegiň mümkinçiliklerini teretmek teklip edilýär. Hem-de bu wagtda Baş Assambleýanyň degişi kararnamasynyň taslamasyny hödürlemek gözeňde tutulýar. Durnukly ulug urunda halkara hyzmatdaşlygyny berkitmek üçin häzirki döwürde ulug ulgamlarynyň adatdan naşar ýagdaýlarda hem-de çylşyrymly halkara şertlerine kadaly we howpsuz işlemeginiň hukuk bunyadyny ösdürmek zerur bolup durýar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiziň başlangyjy esasynda taýýarlanan ygtybarly halkara iklim we sewitary ulug daşamalaryny üçin etmek boýunça ýürüýte kararnamanyň taslamasyna teretmek meýilleşdirilýär. Bu wagtda Türkmenistanda 2021-nji ýylda geçirilmegi gözeňde tutulýan deňde çykalgasy bolmadyk öýdüp barýan döwletleriň ministrleriniň halkara maslahatynyň dowamyna ara alynıp maslahatdaşyljak we kabul ediljek resmi namalar agdalan meseleler boýunça anyk netijeler gazanmaga ýardam berer. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasynyň we onuň idaralary bilen birlikde amala aşyrýan hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň biri howanyň üýtgemegi, daş gurşawy goramak, tebigatdan erejeli peýdalanmak we ekologiýa howpsuzlygyny üçin etmek bilen baglanşyklydyr. Bu ýurda köp ýyllaryň dowamyna yaramaz eksogen tebii ýagdaýlaryň täsiratyna ýaşaýan we daş gurşaw tewekkelçiligine tedewar bolan sewitlerde ýokunç geteliň pandemiýasynyň howplary döredýänini bellemek zerur bolup durýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyz dünýä jemgyýetçiligini Aral deňiziniň ekologik betbagatçylygyna aýratyn üns bermäge çagyryar. Hususan Türkmenistan Baş Assambleýanyň 75-nji mejlisiniň dowamyna hormatly prezidentimiziň durnukly ösüş boýunça Rio goşmak 20 sammitinde öňe süren Aral deňiziniň sewit üçin Birleşen Milletler Romasynyň ýürüýte maksatnamasyny döretmek boýunça başlangyjyny durmuşa geçirmegi dowam eder. Bu wagtda Birleşen Milletler Romasynyň Aziýa we Ýoşman boýunça ykdysady durmuş komissiýasynyň 2021-nji ýylyň maý aýyna geçirijek nowatdaky mejlisine bellenip geçilen ýürüýte maksatnamanyň konsepsiýasynyň we guruluşynyň taslamasyny hödürlemek meýilleşdirilýär. Ekologiýa ugruna amala aşyrýan halkary işleriň çäklerini häzirki wagtda Hazar deňizinde biodürlüligi saklamaga gönükdirilen täze Hazar ekologiýa maksatnamasynyň konsepsiýasynyň taslamasy taýýarlandy.
köp taraplyň insanperwer hyzmatdaşyk göstermek babatda Birleşen Milletler Romasynyň resmi namalarynyň esasyna kabul edilen milli sebitlerin we global strategiýalary, maksatnamalary we meýilnamalary durmuşa geçirmek maksady bilen anyk çärelerin görülmegi teklip edilýär. Hususan Birleşen Milletler Romasynyň adam hukuklary baradaky ýokary komissiýasynyň müdürliginiň sebitlerin idarasynyň Aşgabatdaky ýürütü wekiliniň işine başlanmagy gözüňletdirýär. Şeýlekem baş assambleýanyň 75-nji mejlisiniň dowamyna Birleşen Milletler Romasynyň ýürütülişdirilen idaralar bilen hyzmatdaşykda 2021-2025-nji ýyllar üçin adam hukuklary boýunça hereketleriň milli meýilnamasyny taýýarlamagy we bir resmi namada Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň adalatçynyň milli institutunyň ösmegine we onuň halkary guramalar bilen hyzmatdaşlygynyň giňelmegine aýratyn urun berilmegi meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiziň bellenip geçilen teklipleri makullan ýagdaýynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde ilertýän garaýşlaryny Birleşen Milletler Romasynyň sekretariatyna iberler. Şeýlekem Milletler Birleşigine agdaý ýurtlaryň arasynda beýan ediler we agdalan resmi namanyň mazmuny barada milli we halkara köpçülikliň habar berişlerine maglumatlar ýerleşdiriler. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenistanyň iki taraplyň hem de köp taraplyň görnüşde awraýly halkary guramalarynyň çäklerine netijeli hyzmatdaşlyga ıgrarlygyny tasdiklady. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Romasy bilen köpügürli strategik hyzmatdaşlyga aýratyn ähmiýet berilýär. Şol hyzmatdaşlyk bolsa ýyl saýyn täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Döwlet başlarymyz halkara gatnaşyklarynyň wajyp uglary boýunça Türkmenistanyň öňe sürýän anyk başlangyçlarynyň muňa ýardam etmelidigini belledi. Şol başlangyçlarda häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen hyzmatdaşlyk göstermegiň geljegul uglary beýan ediler. Şunuň bilen baglykda ýurdumyz Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji ýubiley mejlisiniň işine gatnaşmagyna Milletler Birleşiginiň dowluk täýärli agdaty hökümine alyp barýan ýygyderli işiniň dowamy hökümine garaýar. Şöyle watanymyzyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň şanly 20 ýaşlygy bellenip geçilýär. Bu derece Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan iki gezek ikrar edildi hem de degişi kararnamalarda berkidildi. Türkmenistanyň bu halkara hukuk derejesine esaslanýan daşar siýasy strategiýasy, milli beýiklikleri hem de dünýä birleşiginiň uzak möhletli maksatlaryna Birleşen Milletler Romasynyň tertipnamasynyň ýörelgelerine alaýyk gelýär hem de dürli ulgamlarda bilelikdäki öýdary beýiklikli taslamalary durmuşa geçirmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat edýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz giň köpçüligi ýurdumyzyň ilertilýän garaýşlaryny ýetirmek hem de halkara başlangyçlaryny ilerletmek boýunça ýygyderli çäreler görmegiň bir urdugyny belläp, vice-premieri Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň öňümüzdäki mejlisiniň işine gatnaşmagyna taýýarlyk görmegiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedova Milli Parlamentiň 6-njy çağrylşynyň 20-nji awgustda geçirilmegi meýilleşdirilýän nowatdaky maslahatyna taýýarlyk görüşi barada habar berdi. Onu hukuk düzgün bolmalarynyň öňüne almak, beden terbiýe sport, adatdan naşar ýagdaýlarda halkara insanperwer kömegi bilen baglanyşykly kanunlaryň taslamalaryna garamak gözüňletdirýär. Şeýlekem hereket edýän bir näçe kanunlara üýtgetmeler we goşmaçlar girmek hakyna kanun taslamalaryna garalar. Mejlis hormatly prezidentimizin halkara başlangyçlaryny kanunçyk taýdan gollamak boýunça bir näçe kararlar kabul eder. Häzirki wagtda halk maslahatyna taýýarlyk boýunça guramaçyk işleri alınıp barýar. Maslahatyň gün tertibine girilýän meseleler boýunça halkymyzdan gelip goşýan teklipleri umumlaşdyrmak boýunça işler geçirilýär. Türkmenistanyň mejlisi işin halkara işine alyp barýar. Parlamentiň agdalary video aragatnaşyk arkaly Birleşen Milletler Romasynyň çağrılar gatnaşynyň wekilleri bilen Türkmenistanyň we UNICEF-iň arasynda 2021-2022-nji ýyllar üçin ýurt maksatnamasynyň çäklerine hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça geçirilen duşuga hem de mejlisiň başlygy diýen parlament ýol başlarynyň we 19-20 awgustda parlament ýol başlarynyň 5-nji bütün dünýä maslahatyna gatnaşdy. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hem de umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toparyň geçirilen mejlisinde ýüňde oýlan wezipeleri inçekdi. Şunu vilayetlerde, etraplarda we şäherlerde konstitusiýon kanunyň taslamasyny halk maslahatynyň öňümüzdäki mejlisiniň wekilleri bilen ara alyp maslahatlaşylmalylar. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine giýdiljek meseleleriň ähliýetiniň üstünde içkin işlemegiň wajypdygyny belledi. Şol mejlisde taryhy çözgütler kabul ediler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow, hormatly prezidentimiziň başlangyjy esasynda toplumlaryň harby özgertmeleriň durmuşa geçirilişiniň barşakyna hatabat berdi.
Şeýlekem harbyga hukuk goraýjy düzümleriň maddi teňki bünýadyny döwre barplaşdyrmak, gödäwçi diýen idaralarynyň şahsy düzüminiň hünär derejesini ýokalandyrmak, harby gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş meselelerini çözmek babatda berilen tapşyryklaryň ýerine ýetiriliş hakyna hatabat berildi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, bitaraplygyň ýörelgelerini eýermek bilen garaşsyzy hemişelik bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk tüýjilik we giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatyny ýygyderli durumça geçirýäniňi beledi. Biziň ýurdumyz diňe goran şäheriyetde eýe bolan harby doktrinanyň esasyny, ýaragly güýçleri häzirki zaman teňkesi bilen üpçün etmek, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak maksady bilen özgertmeleri amala aşyrýar. Hormatly prezidentimiz harby we hukuk goraýjy düzümleriň işlerini kämilleşdirmekde toplumlaryň çemeleşmäniň ýerurdugyna öňe çekip bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Tanly video aragatnaş arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga-da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary bir şonuň bilen Tanly video aragatnaş arkaly Nowatda ministr kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Görüşüň däle Eýdi watanyny mundan beýlekde güllä ösürmekde etmeli işimiz ören köp. Şoň üçin men her ýerde alyp barýan emissionda diňe uluşdurmakary arz edýär. Sağ olun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaky resmi namalar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda ýeralma, gök bagça, mewe we beýleki okuwçylyk öňümleriniň öňürlýän meçhurlaryny artdyrmak, olary talap laýyk saklamak hemem bu öňümler bilen ýylatymizy eýleter bahalardan öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary golçakdy. Resmi nama laýyklykda Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankyny Merkezi bankyň serişdeleriniň hatawyna okuwçylyk we daş gurşawy gorumak ministrligine käbir degişli oducu ammarlar kurmak we durkuny täzelemek boýunça işleri maliýeleşdirmek üçin qarz serişdelerini bermek tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti buyrug golçakda resmi nama laýyklykda wezip borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyna ministrliginiň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň işini gözegçiligi gowşudynyň üçin ministr kabinetiniň başlygynyň ornwasary Urazgeliýew Esenmurada bir kenç eglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti buyrug golçakda resmi nama laýyklykda wezip borçlaryny talap laýyk ýerine ýetirmän garamagyna ministrliginiň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň işine gözegçiligi gowşudynyň üçin ministr kabinetiniň başlygynyň ornwasary Gylyjyw Çara Bayramoviç bir kenç eglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Häzir bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň dikkatine degişli habar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çağrışynyň 10-njy maslahaty 2020-nji ýylyň 22-nji awgustyna saat 9:00 sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýär. Deputatlar bellige almak 2020-nji ýylyň 22-nji awgustyna saat 8:00 başlanýar. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiziň ýurt bähiyetli özgertmeleri netijesinde ýurdumyzyň çär günjüne gysga döwrüň dowamyna dünýä ölümlerine laýyk gelýän kuwatly kärhanalaryň ençemesi gurulyp ulanmaga berildi. Ul ösüş ýoluny düşen şeýle kärhanalaryň birim Ahal welaýatynyň şäherindäki Türkmen demir önümleri döwlet kärhanasydyr. Milli liderimiň gurulşyk tenaty pudugyny ösürmek baradaky tagallalaryň durmuşa geçirmekde netijeli işler alyp barýan Ahal welaýatynyň şäherinde ýerleşýän Türkmen demir önümleri döwlet kärhanasy ýurdumyzda giň möçürde alınıp barlayan gurulşyk işler üçin zerur bolan demir önümlerini öndürýän ilkinji kärhanalaryň biridir. Zähmet öndürjiligi ýyl saýyn ýokarlanýan bu kärhananyň ruhgalent işgärleri şu ýylyň geçen 7 aýynam oňat iş görkezjiler bilen jemlediler. Muňa bolsa kärhanada şu döwürde 110 milyon 139 min 77 manatlyk dürli ölçekdäki demir önümleriniň öndürilmegi aýdyň şaýatlyk edýär. Kärhanada önüm öndürjiliginiň meçberi 115 göterme golay boldy. Häzirki wagtda kärhanada önümçilik işleri gije günüýüň dowamyna 4 çalçykda alınıp barlýar. Dünýäniň iň kämi tehnologik enzamlary bilen üpçün edilen bu kärhanada işgärliň netijeli rehmet çekmekler üçin ähli şertler döredilipdir. Bu ýerde öndürilýän ýokary hille demir önümleri şertnamalar esasyna ýurdumynyň şäherlerini giň möçürde alınıp barlayan guruluşlary bökdönüşde uğradylýar.
Hormatlar qadağımızın zähmet adamları hakda ediyen insanperwer aladalaryna ruhlary galkynan bu kärhananyň isi hünärmenleriniň şu günlerki iş depkinleri olaň ýylyň her bir aýyny ýokary iş netijeleri bilen jemlejekdikleriniň aýdyň kepili bolýar. Ýurdumyzda meýwe bagçy önümleriniň bolşugyny döretmeklige tarap alynan ugur üstünlikleri beslenýär. Bu babatda hormatly prezidentimizin kesitlerini wezipleri belet sepet bilen gazanylmagyny şertlendirýär. Bagtyar halkymyzy özümizi öňýän ekologiýa taýdan arasy ter gög önümleri bilen üçin etmek güneşli diýarymyzda amala aşyrylýan tutumly işleň özendirýär. Bu abatda zähmetseýär bagwanlarymyza uly orun degislidir. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Owa Hojalyk ilmi önümçilik merkeziniň Aktepe ilmi önümçilik finaw hojalygynyň bagwanlary bu işlere münasip goşunt goşýarlar. Ozolun zähmetseýär bagwanlary ilmi esasy ösürilip ýetişdirilen meýweli baglaň ekologiýa taýdan has arasy önümlerini ýygnamakda tutanýarly zähmet çekýärler. Bu ilmi önümçilik finaw hojalygynyň bagwanlary ýokary okuw mektebiniň muallimlary bilen birlikde ilmi esasy almanyň dürli görnüşlerini hemde şeýtalynyň bol hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Häzirki wagtda ýetişdirilen bol hasyly ýygnamak işleri gurumçylykla alınıp barlýar. Ilmi önümçilik finaw hojalygyna ýetişdirilen meýweler ýürüte sowadyjy ammarlara tapşyrylyp, ýylyň ähli pasyna iýleşlermede ýetirilýär. Şeýlede meýweden boşan baglarda bejergi işleri utgaşykly ýola goýlanlar. Bu işler hem berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly arkadaşymyzyň parasatly ýolaşylygynda edi diýarymyzyň gözel tebigatyny gorap saklamak, ýurdumyzy gül-güldarlygy öwürmek, daş gurşagyň abadançylygyny üpçün etmek boýunça giň gerimli işler alınıp barlýanlygyna şaýatlyk etýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabatda 21-nji awgustda saat 20-den 22-nji awgustda saat 20-çini boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayatyny ötkäp bilen bulutly howa bolup günüň ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyny azken bulutly howa bolup günüň ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayatyny az bulutly howa bolup demanazy günüň ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 19-24 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyny az bulutly howa bolup demanazy günüň ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşul vilayatyny ötkäp bilen bulutly howa bolup günüň ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, günüň ordan telesekund 10-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 24-26 gradus maýl, gündüzine 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejiklerin möçöriniň kadadan 37 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzümleri berk berjaýsyňyz ýylyň islenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.